السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادت لنذي صالح أمل لنذي خداين راضي چلغ دي قذغن هوادا ساعت اونن يچبتر. خداين راضي چلغي حق رسول الله درمان يا شيش ديب mübarek جلسة şirket etmeğiniz, hayır dualarınız, tamam kavluklarınız büyük Allah lütfu keremi bile kabul edip de dininiz, dünyanız, ahiretiniz abat olsun. Aziz vatanımızda emniyet yürüyüp, iman yürüyüp, akide yürüyüp, Müslümançılık yürüyüp, mescid medresemiz yürüyüp durmaktan pek Allah ayırmasın inşallah. Kadimden aydiyalar atır anast ki khud begoyad ne anke attar begoyad. Atır anast ki khud begoyad ne anke attar begoyad. Atır özü kokuysun. Atırın özü kokuyup özü nämediğini aydar yürür. Attar atır satyan fakat kafağını açıp evine koysa hem meşam salim olsa iskhamağa burnu salim olsa özü düşünür atırın nämediğini. Atır anas ki khud begoyad ne anke attar begoyad. Atır özü kokuyandır. Öz hünürünü özü pakş olup yayra diye onu övmek gerek gel. Ey cemaatler, ey ilm zamanında yaşayan doğullar, dünya oyunca her kim öz hakkından razı bulunan zamanına yaşayan doğullar. Bir ak ilmma, bir ilim, bir bilmeli zat. Bir ak ilim, din ilmi, Kur'an ilmi, bir Müslümançılıkta bir bilmeli zatlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiyan el-iman bid'u ve seb'une şube. Bir neçe hefte münden ozul geçendir. İman aslul iman fil kalb, iman yürekte ol ya da emma şu imanın 76-77 yayranı var. 76-77 şakası var. İmanın şakasıken Müslümançılıkta 76-77 şaka var. Yayranken sofutçılık deyip gurrun ediliyer ya tarikat deyip gurrun ediliyer. Sofutçılıkta
Şoň bolsa hamana şu şakalan bir urrüňe dilýe mehabbetullahi azza we jel, Allah'ın aşky, Allah'dan korkmak. Ya biri ihlasul amel lillahi azza we jel ediyen işini halis Allah için etmek. Hamana şu şakalan ikisi, üçüsü, bar beşisi, bar yedisi var diş sofçuluğun içinde. Emme aňyrda näçe şaka galdy? 70 şaka var. Merde amal bolmaly. Ey sofçulukda işleyen, sofda goňjygym. Ey sofçuluğa häzir girmeýän bu zatlary düşünmeýän doňjygym. Ya aslan sofçuluk näme diýip onu muny ýamanlap beren musulman. Qadimdan Allah'ın dostları sofçuluğa girip mert bolup yüreklerinin ışıkları artyanmış. Allah yakınlıkları artyanmış. Ohum näme bolýanmışdyk diýsene. Ohum näme bolýanmışdykle? Ohum merde amal bolýanmışdykle. Işıkları artıp, son sofçuluğun ulukon edýän işi adamın yüreğinin ışıky, nuru artýa. Ohum adama kuwat gelmeli. Ohum adam amal etmän guruna düşmeli. Şulay diýen gurrüňüm, şaýat bir topar ya sofçuluğa girin, ya girmedik, ya sofçuluğa gatnap beren, ya qyyn görtün, ya geň görtün. Emme bu bir hak gurrüň. Beter muny biljek bolsa, Hazreti İmam Rabbani'ň Mektubat şerifiniň awwellerini oka bersin. Tasawwuf farada gowy Hazreti İmam Rabbani açyklaýar diýer. Biz iman musulmançylykda 71 zat pıtran ýaýranma. Musulman hemmesine amerde amal olmalıdır. Musulman hamana Allah tevekkül etmekde, yüreğini dünyanı salmasızlıkta, kavc edip dikkat edeylin. Tamam musulman doğullarına yüreği, ışkı, mehabbeti, yüreği yanmada. Yayranlar haşlı, imanın yayranları. Başka ne ama? Ilmın iyidinle gezmek, bir de bir imanın bir şakalarının biri. Öwrinin ilmin yayratmak, bir de bir şakalan biri. Emr be ma'ruf, nehyez münker etmek, şakalan fakat biri bi. 71 zat şakan fakat biri bi. Marizları soramak, ayadet etmek. İki erhili oňşmayan bolsa şoňa yüreğiň arasyn dogurlajak bolmak. İki dogan oňşmayan bolsa wagt şolar näzir etseň bolar kan diýmek. Şuların her gaýsy imanyň ýaýranlary ha. Adamlara ýaxşylyk niýet etmek, özüňden kiçiklere rahmet etmek, özüňden uluklara ihtiram goýmak, ulamalara ihtiram goýmak. Şular imanyň ýaýranlary ha. Şular musulmançylykda sofu bol, bolma, pir bolupdyr, bolmandyr, halifa bolupdyr, bolmandyr. Musulman bolsa hemme kişi lazım zatlardyr haşylar. Bu iň ýene-de ulukon ýaýran bir näme diýsen ay, diline gaýym bolmak, paçawla oturmasızlyk, öz pirini, öz ustadyny, ya öz gowurýan adamyň gowurjak bolup, halky ulemalary yamanlamasızlyk. Näme diýip musulman şeytana allanýar? Özü bir ahunyň ýanyna gatnan bolupdy, ya özü bir mollaň ýanyna gatnan bolupdy, ya men ustadym bitir, alim diýen bolupdy. Näme onu ulukon taksirleri, ya ulukon ulemalary, ya pirleri yamanlamaly? Näme diýip şeytany beýle top bolmaly biriň dogan çyklamaz. Delili näme? Biz dinin ýaýranynyň biri, hayt men wagtym az, ýöne mukaddema etip barýan. Dinin ýaýran şakalarynyň biri, ulukon şakasynyň biri näme? Diline gaýym bolmak we her kim özünden etekdäki adamlara, terbiýet berýän adamlara da tapşyrmak. Ey, meni öwjek bolup ustadlaň, pirleň, ulukon ahullyň etegdäki adamlara Allah üçin wezife gerdellerini baza tapşyrmaly öz etegdäkilere. Näme diýmeli? Meni öwjek bolup başga pirler yamanlamaň diýmeli. Meni öwjek bolup başga halifalar yamanlamaň diýmeli.
Meni evjek bolup başga mollalar yamanlamaň diýmeli. Öz işiň menen mollymaly. Şu diniň şakalarynyň biri daşy. Biz öz görýän zatlarymız barda hamana öz ustadyny evjek bolýa, başda tamam ulamalardan gıybet edýär. Ýöne öz ustadyny evýäde gören ýerini, özü dogunyň hakyny kesipbe. Öz algyly adamlar var da şoň hakyny berjek käden, näme ustadyň sen öwüňde, näme öwmäňde, näme sen haram hor bolup kesipbäki ýa. Ya zalim bolup kesipbäki, ya pirini uyanmışdyk da. Başka kişi de yamallıya, salih adamları, gowa adamları, Hudaýyň dostlaryny bir bahane bilen yamallıya näme diýip şu başka kişi yamallap özüninkini öwjek bolýar. Ey musulmanlar, Hudaý razy bolýan zat däldir ha. O şiş etýän adam da sogap etýän qadypda tamasy bolmasyn, kisiler dökülüp ibadetlerin yerine döküp duranlar. Belkim bu ürünler şu özüm bilýän, öz ustadym ba, özüm näme diýip birin adamy da akşy nasihat belkim kulugyna baryp bir toba nesip etse de. Beytirip şeytana top bolmasa da o şeytan o näme etýär top edip sen sofa adam ya sen öz ustadyň sen bir alim adamyň şagirdidirsiň sen näme sen halk yamalla we sana işgali ýok diýip on agzyny gıybet biran berip agzyny asal çalwaty onun yamallady. Şeytanın eline asal varmış da näme etýän diýipdirle da o gıybet etýän adamlar we agzyna çalýan füji oty diýipdir da. Saat füji ýa diýipdir onun yamallyğa de alimleri, evliyaları, pirleri, murşitleri amallapdı. Edmellerdir. Allah'ın razı bolýan zady däldir. Atr anast ki hud bibuyad, na anki attar beguyad. Çyn ustadyň bolsa ya çyn pirin öz atyryň öz kukuýerdi. Ýayrar öz atyrynyň özi. Näme etjek onu? Zor onu atyryny galdyryp başga atyrlary yapjak bolup, bir atyr kukuýenden soňra onu ýap bolmaýar ahim. Haklymy belli zat ahimbe. Bir kokyp duran atry ýap bolmaýar ahim. Ine biz ulukon bir bilmeli mukaddamaň içinde aýdyp dus mübarek aile yetip gelýär. Ýöne gürläp, ýöne harlap, ýöne öwüp, ýöne bir zat on zamany däl ha bir zamany. Ey cemaatlar. Meger Resulullah jan fakat kepläp oturýanmyşdykmy ya amal etýärleň başymyşmy? Amal etýärleň başymyşdy her hefte eşitdiňiz. Ya Peygamberimizin aktygy kim? Hazreti Çawlugy. Hazreti ibadat etýärleň owudyny gelşigi hojalyň bir gowlarynyň biri Hazreti Seyyid Şerif, Hazreti İmam Zeynul Abidin, İmam Hüseyin Can'ın oğlu. Medine'de bir garip adamlar varmıştı. Un ardı. Tükenacak vaxtlarına qaflarının ağzına un molyanmıştı. Şu garip adamların qafsının ağzına. Erti turyamıştı, qafina tişyamıştı görsele unma. Şimdi kim din bilmeyenmişler da. Hazreti Zeynul Abidin radıyallahu anh dünyadan geçenini şu un koyulmanlar qafin ağzına. Hazreti Zeynul Abidin koyanmıştı. Onu yuyan adamlar näme diye? Şonu yuya da adamlar. Gerşinin üstü qaradı diye. Gerşinin üstü. Nämen qarasy? Tanap bilen arkasyna şeýle daňyp, kise goýup, garyplary un çekýänmişdi. Şoňa diýerler merde amal. Şoňa diýerler merde amal. Şoňa diýerler Allah'ın do'asy. Ýöne gürläp, harlap, ýöne falan, birzat, falany bijirek, o zaman där ahim. Hemi her zaman da on zaman ne? Behususy bir zaman. Adam bolsaň amal et, adam bolsaň yetimin gözüni sebir, adam bolsaň bir garyba purjadyny ber, gowulluk gurrüňe aýt, merirleri sora, emir be ma'ruf et, eşdiýän zatlaryň halka ýaýra. Erheliýiň aralaryny dogurlamaň bernamasyny bol. Iliňden bir zat gudratyň baý bolsa, gursoňdaky nury ýaýrat musulmanlara gaşyn. Gudratyň bolýanmaz bir kafir musulman et, bir fasygy tawbasyna sebep bol. Bir adamyň gursogyna iman girmegine sebep bol. Ýöne falan bir zat, falan mişdik, falan pir bijiremişdik, falan sof bijiremişdik. Şeytany yeňiljek top bolma. Şeytana yeňiljek top bolma. Ya geçen hefte Ma'ruf-e Karhiň gurrüň geçdi. Barakatul asr. Hazreti Ma'ruf-e Karhi näme etipdir? Bir adama killagyr, azawy adama miridi nägat ýaxşylyk etipdir. Ya eştensiňiz bir ketde munozal ady tutully kumştifedi bayram mellahun tahdir garynjik
ahirki Buhara'da okuyan alimlerden. Buhara'nın ahirki dövrlerini okuyan adamlardan. Moğollarını ders verenden sonra köynegine, eteğine sinniye Türkmen. Sinini daştan doldurup barıp yolları beceriyemiştik, çukurları saplayamıştık. Şuna amallayalım. Buna gürlep oturmasızlık diyelim. Buna harlamasızlık diyelim. Onun yamanlarının elinin bir zat gelmek, bir iş etmek diyelim. Moğolların dersinden boşandan soň kucağını sinini daştan doldurup bay yola çıkyamıştık. Ulu milletin katmayan yolunda. Barıp şu çukurrak yerleri daştan dolduryamıştık. Näme diyecek şun adına? Yo, bu adamlar ilmi yok ya bir zat, men ustadım falan, men pirim falan ettirjekmiş şoň beraberine. Amalını özüň etip duran işini. İnhe Allah için ak nasihat şu arada ahirki jowrun aýdyn Hazreti Şah Nakşibendliň miri Abdurrahman Cami Kuddise sirruh. Bir ulukon bir katı çoğuyur alimmiş, özü ulukon pirmiştik. Hazreti Abdurrahman Cami diyelim. Nakşibendi pirlerden. Şondan sonra aptırlı, ey Abdurrahman Cami, bir adam bitir ilmiken olsa, bir adam sofçulukta, evliyalıkta bitir yuqur dereceye yeten olsa, ohum näme bolýa diýipdirli. Qaytaýdyn, bir adam bitir ilmikenle, ve bitirdi evliyalıkta da yuqurda. Näme etmeli hon diýipdirli. Belli däm diýipdir, hyzmat etmeli. Elini çermesin, ayağını yığnasın, birini kuşasın, adamlara hyzmat etsin diýipdir. Peýgamberliň işidir diýipdir. Hyzmat etsin diýipdir. Ýanky ýoluň her gaýsy. Ilm istemek, ilm ýaýratmak, emir maruf etmek, marylar soramak, adamlaryň arasyny islah etmek, yetimlere, garyplere, ejizlere rahm etmek, özüniň uluklara ihtiram goýmak, adamlara ihtiram öwretmek, diline gaýymlyk öwretmek, Allah ýakynlyk öwretmek, tamam şartlar öwretmeli diýipdir. Ine şuna diýeli amal etmek, şuna diýeli ak iman, şuna diýeli ak ilm, mübarek aile yetip gelýe, bir ak bir mukaddama, ak ilm, dinin gurrunun hyzmatyna yetirdim. Geleyli bir gecede muhtasarca Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın derman sahabalarynyň biriniň gurrununa. 62-nji ýaşynda bolan wakyalardan. Bir gecede bir kerwan geljek. 62-nji ýaşynda Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın üstüne Medine-i Münewwere'ge bir kerwan geljek. Araplan tay tayfasından Hatem Tayi diýmeýelimi? Minneti Hatem Tayi neberet diye. Hatem Tayi'nin tayfasından. Araplardan bir awadan ilmli şu tayfaň başı Resulullah süýüli boljak sahaba. Resulullah'ın gözünü yokup Resulullah'ın dilinin evüljek sahaba. Batır ve şahir sahaba. Kerwellin başı olup da Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına gelip sayracak sahaba. Dirman soroglar sonra hatta bizlerden çürümde hayır olmağa sebep bulun sahaba. Hazreti Zeydunil Hayr radıyallahu anh. Ey cemaatler, El-Mufassal fi Tarihil Arab qabla'l İslam diýip bir kitap ba. Yani musulmançylykdan öwünçek Araplyň taryhyna diýe. Näme kitap? El-Mufassal fi Tarihil Arab qabla'l İslam. Musulmançylykdan öwünçek Mekke'de, Medine'de, Araplarda, İmaratda, Umman'da, Bahreyn'de nämeler düräpdir, şona diýe şu kitapda. Şonu näme diýe? Bir teberrük tat okuyup bereyim. Yaqulu İbn Habib المتعممون بمكة المكرمة مخافة النساء على أنفسهم من جمالهم كذا في المحبر. مسلمان bulma qalarha. Ey cemaat, ey jawallar. Din İslam'a girmeke ha. Şiyan Hazreti Zeyd diýmedik mi? Jawan wagtynda awadan adammış. Mekke'de de bir neçe zinanylar, qyzlar varmış. Mekke adamlar kän gelýärdi. Araplar qadimdan gelýärdi Käbäge. Bir towar zinanylar Mekke'de varmış, bir towar qyzlar aňyrdan gelin adamlara özüniň owadalyklaryny köküdip allaýanmışlar. O wagtda Mekke'de İslam ýok.
Yankı Hazreti Zeyd hayl görýän mi? Mirde amal boljak sahaba. Gürlümeyen sahaba. Onumun gıybet etjek bolmayan sahaba. Özüni iwjek bolup halky yamanlamayan sahaba. Adamlar Allah'tan Hudaýy Allah bolmajagyny bilýän sahaba. Häzir musulman bolmaka diýen işini özü taryhda adyn tutnäme diýe. Şu sahaba, Zeyd diýen sahaba musulman bolmaka kafir wagtynda Mekke'ye gelenini ulukon selli orap yüzünü örtüp gelli Mekke'nin içindeki kıyızları özünü ağlamacak bol. Müslüman bolmaka ha. Ey jowan dostlar. Mekke'ye Mukerreme'ye gelenini işleyenmişlikten Mekke'de bir tovar kıyızlar var, zenanlar var deyip on bir de jowan owadan oğlanmış minni ağlana mayinleyip ulukon selli oranıp sellisinin bir kaptalını şoň yüzüni örtmerek edip Käbäň daşyndan gezýänmişdik. Taryhda şeýtirip adyny getirýär sahaba. Bir neçe aýdýanlar kadim zaman farky diýär. Yo zaman hemme deňmişdik ha. Şu zamanyň gürrüňde bir neçe mahalleler bolýar, bir neçe ýerler bolýar şäherleriň içinde. Allanmalar ha. Zaman hemme deňmiş ha. Musulmançylyk gelmäke özüni selli orap, yoksa Araplarda selli oramak geň däl ha. Ýöne taryhda sebit bolupdyr, şu jowan oglanlar yürüýti selli orardylar, gyýylara dinanlara allanmajak bolup diýip aýdýar. Indi göreli şu kerwan geljek, şu jowan wagtynda dinanlara Mekke'de allanmaýyn diýen gowy adam da şunyň içinde musulman bolmany gelýärler. وقدم وفد طي المدينة المنورة رأسهم زيد الخيل رضي الله عنه. Kerwan Medine-i Munawwaraga geldir. Reisleri başları kim? Başları şol Hazreti Zeydunil Khayl ahirlamha. Khayl laqabymışdykda. Zeyd ady el Khayl laqaby. Ahirlam hayrda Khayl. Oňun bular diýelerini duşaklap, gaýmlap Medine-i Munawwara gelip mescidin gaptalyna düşüp Mescid-i Nebewi Resulullah janyň mescidiniň gaptalyna aham Hazrat Resul Ekrem aleyhissalatu vesselam da mescidin içindemiş. Aham edip bilen mescide giripdir ýanky kerwan. Aham Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam bilen salamlaşyp döwregine oturupdyrlar. Ve Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam olara Kur'an okuyup İslam ve din ve Allah yakınlığı düşündürüp açıklap beripdir. Ve olardan musulman bolupdyrlar. Ohum şonna Hazreti Zeyd keplemani durupdyr. Ya Resulallah, elhamdülillahillezî eyyedena bika ve asama lana dinana bika. فما رأيت أخلاقا أحسن من أخلاق تدعو إليها. Ya Resulallah, Allah'a şükrediyes sen bizim içimizde. Allah'a şükrediyes seni sebep etti din bizim içimizde yayramağa. Ey Resulullah, biz öz aklımızdan, öz derinligimizden, ovadallığımızdan razı millettik. Emme sen çağıryan ahlakın Müslüman şu ahlakta olmalı diyen bize bitirgin mollu deyiptir. Yani İslam'ın çağıryan ahlakı bize bitirgin mollu, bize yokumlu geldi deyiptir. Ohum aydıptır, ya Resulallah, inni eteytu min mesirati tis'in. Biz ovamızdan Medine gelyençek 9 gün mollu deyiptir. Yadadık deyiptir. Gece yatacak kolumda uqim tutmordu deyiptir. Bir iki zat senden soracak barsam molye Resulullah'dan iki zat, bir zat hesap iki zat diýsen de bolacak. Sen ýanyňa gelsem senden soraýyn nip bir aqwa adam bolansaň, ilmiň ýedini, edibiň ýedini adam bolansaň, ya Resulullah gije ýatjak bolamda dagda ýolly ýadap soragy näme jogap bolarkam diýip uqdan açylardım diýipdir. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam soruğun näme diýmäkä aýdypdyr, mesmuka sen adyň näme diýipdir.
Onu o da ediptir Zeyd el-Hayl ahirlam. Zeydun el-Hayl adım Zeyd lagabım Hayl'liptir. Resulullah cehenneme ediptir. Bel ente Zeydun el-Hayr. Haylli mi? Sen adına hayır diysene sen gowa adam iştik diptir. Sen adyň men ozaly işdiýädim diptir. Sen haylalliptir. Sen Zeydun el-Hayr diptir. Ahirra re hayr bolýarda sen gowa adam işdiptir. Soragyň soraba diptir. Onu soraptır an alametillahi azza ve celle fi men yurid ve alamatu azza ve celle fi men la yurid. Allah'ın söyün adamsı bilen söymediği adamın tanıyıp bolýam diptir. Allah'ın söyün adamsı ve Allah'ın söymediği adamın tanıyıp bolýam diptir. Ohan bir gowa adamdygyny Hazreti Resul Ekrem aleyhissalatu vesselam uzunly işdiýänmiş. Özünün aňypdyr, agdyndan nur çykypdyr onsaň, Peygamberimiz ýene ondan sorapdyr. Indi ol adam näme sorady? Ey Resulullah, Allah'ın söyün adamsy we Allah'ın söýmediği adamynyň alamaty barmy dipdir. Oňa Peygamberimiz oňa aýdypdyr: "Keyfe asbahta?" Ey Zeyd dipdir. Sen güne erti bilen sagymany öreňde näme niýet bilen turýaň dipdir. Onu ol adam 3 cümle aýdypdyr. Ya Resulallah, min güni erti bilen turamda evvelki cümlesi. Asbahtu uhibbul hayra ve ehlehu ve men ya'malu bih. Erti bilen turamda bir gowy iş etsem da dip ýadyma düşýär dipdir. Birde şu gowy iş edýän adamlary özüm gowurýan dipdir. Bula bir boldy. Gowyny gowurýan we gowy işi edýäni gowurýan dipdir. Ne her kim aýtjakda meni gowurýan gowdady gowy işi dip ýok jere däl. Ey cemaatler, şäherliň içiniň zindagisi bir form bolup barýa. Aslyn adam evvel söp turýa, akşam ýatýar-da bilkim owalar salym bolsun bu barada. Azbes zindagisi oglum, şogum, dünyam, öýüm, tükänim, pulum dip barýa. Şu gowyny gowurmak, ýa bir sogaby gowurmak, ýa bir gowy iş edin zindagilerden çykyp barýardy. Ýoksa sen aýdýansyň, o her kim gowdady gowurýar dip. Mutaessifana şäherliň içinden çykyp barýar. Fikretde gör şäherliň kuçelerini, şäherliň şuluklugyny fikretde gör, erhili ýa erhilide, enata oglaň şok, ýa ýeki, ýa mujarredi, ýa şappa, ýa zinany, ýa erkek, erti bilen turýar, näme fikirne bolup turýar. Bir gowy işi, ýa gowy işi diýen adamy görsem ýa görmesem, atyn ýatdy barmy şu zindagilerde. Indi bil adam aýdypdyr, men awwalky turamda ýadyma düşýän zat, şu özüm ýüregimde gowy işiň mehabbeti we gowy iş edýän adamlar gowurmak gelýär dipdir. İkincisi, fe in amiltu bihi ayqantu sawabahu. Ohum şu gowy iş etsem, inşallah Allah maňa sogap berer dip ýüregime düşýär dipdir. Yani hala halk görsün, hala görmesin. Hudaý üçin gowy iş edemde begenýän dipdir. Oňa ýene bir aýtjak da, o her kim begenýär diýjek da. Hudaý razy bolsun dip, üçüncü cümlesini öze. Ve in fatani şey'un min hanantu ileyh. Bir sogaby işi görýän başga iş edipdir, men ýetişmän galypdyryn. İçim tutup narahat bolýan. Men ne şojere gowy iş etsem da diýän dipdir. Musulmançylyk dämi şuňa aýdýan zat. İman näme şuňa aýdýan zat. Gowy iş edýän adamlar gowurýan. Özüm gowy iş etsem begenýän. Bir gowy iş etmäne ýetişmesem de ýüregim tutup, içim tutup gynanýan dipdir. Şu gowy zat maňa netip etmek dipdir. Peygamberimiz näme dipdir? Hadihi alamatullahi azza ve celle fi men yuridu. Ina Allah'ın gowurýan adamyň alamaty şu üç zat dipdir. Ina sen öýle aýdanladyň, Hudaýyň gowurýanlygynyň alamatydyr dipdir. Bu Hudaý gowurmaýan adam dipdir, şu üçünden daşardaky adamlardyr dipdir. Atın bernamasyny däl. Atay bu kulli bernamasyny däl. Ahım Peygamberimiz näme dipdir? Ey cemaatler, ey jowan dostlar, ey hacı dädeler, ey sofjanlar, ey halife, ey ahunjan, ey mollajan, Resulullah näme dipdir?
ما ذكر لي رجل من العرب إلا رأيته دون ما ذكر لي إلا ما كان من زيد فإنه لم يبلغ كل ما فيه. رواه ابن عساكر. Resulullah can näme dipdir? Döwrünäk sahabalara. Meni şu mahalletçili Araplardan öwerdiler dipdir. Kan adamlary. Emme yaqinime gelip görellerini öwşi al dädi dipdir. Näme diýdi? Şu mahalletçili kan adamlary men ýanymda öwerdiler dipdir. Palany we bitir o adam ya Resulullah dip kan öwerdiler. Emme soňram şol adam görerdim, o jürek öwşileri al dädi dipdir. Yöne şıladım mara diptir. Şunu men ýanymda öwerdiler diptir. Öwellerini ady uyanmıştykly, öwşilerini qawadanmıştyk şıladam diptir. Mana waha. Bir teberrüken ýene gaýtay deyin, son Resulullah'dan şıladam gowurtdyrdy. Kan adamlar men ýanymda öwerdiler diptir. Yöne şol adamlar görümde diptir, öwşileri ýal däl diptir, öwşilerinin bäri diptir. Yöne şıl adamda men ýanymda öwerdiler, seni men olal görmäkem de seni aglaýadylar dipdir. Emma seni öwşilerinden sen gawadanmıştyk, sen ady uyanmıştykla dipdir. Bir adam gowursa, gowudýan gowursa, özüde merde amal bolsa, gowada yetişmände narahat bolsa, tüýs musulmandan näme? Bir 3-4 ders başyň içinde hyzmatyňyza ýetiren gijeli dakika inşallah tamam eder. Ey cemaatler, ey musulmanlar, geçen hafta bir gurrun geçendir. Alım, ilm, bayinki bigat erzeşi var, ama edepten derecesi etektedir. Terbiyet, edep ondan yukarıda, alım ondan etektedir. Eğer şu terbiyet, şu edep bizim camiamizde yürüyse, bizim çağaçıklamada, bizim kıyıdlamada, oğlullamada yürüyse, ne kadar zindigiyle doğrulardı? Bir kıyıda oğlun gelin moliyada, yadınını da bağda, näme yadınını ba? Soğa bir işettin, soğa bir qovurmal, soğa bir işi, elinden müstakinen bana şun essendi beginmeli. Şu terbiyet, ansatacak terbiyet kişi, imma şun terbiyetine sığsa, ne kadar hanavadalan içinde, ya erin hanavadası narahat, bizim oğlumuza asıl zinan gelinimiz ehemmiyet vermeyedip, aslında ehemmiyette birini ağızı, hamana daş yerleri işlemene çıkmıştı da ertiden minin, şunu turup sağaman yolu salmanı öğrenmeyenler şmahaletçeli. Ol zat pişirip versin, elini versin, soğa bir iş etsin, şunu bir göndersin, huday minnin razi olur deysin, yo o bernamalar değil ha. Ya daş yerlerden gelecekmiştik, dan vakti gelip yetecekmiştik da, ya dan iyi yanına yetecekmiştik da. Şunu evinin edip bilen turup zatlar teyyarlak koyup ehemmiyet vermek zat, hala şun tabiatını yok yenmiştik ya yok mu yenmiştik? Erinin bernamaları. Emme şu gelinin terbiyetine salınsa, adam yeniş, ya her bir musulmana, çebiresek ki adam yenin olsa, bu soğa bir işi qovurmak, hizmet etmek, soğa bir işi pikirine olmak, soğa bir işi elinden müstakînanmak şun terbiyetine salınmasa, naqat iyilgun avudallanardı. Ya eyni şuurun er aydılan bolsa, erkek aydılan bolsa, zinanan tinşicilik, yaxşılık etmek, zinanan güldürmek, eyni şu bername zinanasından çürüyümde. Ne kadar zindigiyle hiç bir davasız hal olurdu. Ya näme deyip bir iyini edip olmalı öz oğlanın şoğunun elinden. Hususan däde merhum olandan sonra. Oğlanın şok hemmesi pikirini yok da bir soğa bir işetmelilerini deyip. Näme deyip yan kuurlun ha, beter de şehirlin içinde. Näme zindigimde yetişem zakta. Ya hemmesi bir neferin boynunu takacak bolýa. Ya fakat körfäň boynunu takacak bolýa. Ya fakat ağaň boynunu takacak bolýa. Ya fakat şolun birini takacak bolýa. Ya başka yerde işläpbe, ya başka yerde işlemeye, onu bilmänşik bolup gezmeli. Näme deyip musulmançylykda beýle bolmaly. Ya öyüne adam çağırıp, ulu konulukun sadakaları vermek, hatmin şonuna soğap bamqa diýmelimi? Biz bir ulukon terbiyet
din görürüňi. Ýene aýdýan bu bir kyn görmeli zatda. Tahsilat alym başga, emma bir din edebi başga bir görürüň. Din terbiyeti hanawadala zindigiyle dogrulmadan sürün bir gerek hamana şuurunu yan Resulullah jana bir adam geliyor sataşyada şayet bir ılımlı adam ya dünyanı örtür harca gidipdir Avrupa'da gezipdir hamana gelip şada oturan bolsa öyle bir profesörmüştük näme güýmäweti ahun diýse men şoňa ak jogap aýdýan bir güýmen mildäl bir insanlara edebi öwre diýen görürüň. İnsanlığın zindigisi hamana bir öy owadan, maşin owadan, kompüter owadan, hemmesi ahir sistem bitirip pişref demişdik da, emma öýüň içinde mehabbet, bereket, zindigiň nury ýörýmese erzeşi barmy? Zindigide her gaýsy gelin, gaýnyny, hele öýüň içinde her gaýsy bir gut bolup ýaşapda, şol adamyň özi hewre gowy düşünýär men aýdýan görüňmi? Şol öýüniň içinde görüp otýda bu görüňler. Emma ruh etmeýär daşaryk. Emma yüze çıkarmaya, ruh etmeye. Aham näme diye? Şu gurrunlar oyun tutacak bolýar da. Näme gurrunga uýmawati ahun gijawan ýarymda diye. Bir edep terbiyet zindigilere can veriyor bu gurrun. Zindigilere can veriyor, ruh veriyor. Zindigilere nur veriyor, arameş veriyor, bereket veriyor. Nahvi zindigi nevre diye. Ohum yeni bir gurrun maşın içinde, hamana şehirlin içinde, yankay diyen gurrun da, şehrin içinde yaşap bir nükenşmal oturulun içinde. Şehirlin içinde bizat yattan çıkıptır ahuncan, her kim zindigisine başa gaynam etmeli. Erti turiye, hamana ya edarasına gidecek, ya medresesine gidecek, ya Debiristan danışgasına gidecek, ya tükenine gidecek, kularsa şu zindigiň başa gaýlygy bir gowyň ähli bolmak, bir sogap iste begenmek, sogap elinden gitse qynanmak, bir bernamely ýitip barýan etmeli. Ýitip barýan bolsa, şu gurrunlary ýaýratmaly öýlerde. Dogunçuklyňa ýaýratmaly. Zeft bolýanyny sölen ýaýrat, özüň düşününiň aýtda ýaýrat. Hulasa ýaýratmaň bernamasynda bolmaly. Ta zindigilere giýirsin. Hemünki şumalsyn eşitip duqan, gursoňa nur ýerýär. Zindigiňe bereket giriye, musulmançylykda şu zatlar baha diýen, hemun şu eşitinde dünýäň zyndanyndan bir çykýan, adam bir arameş sahraýy nuruň içine giriýän, şunu ýaýratmaly. Yani adam hamana şu meclise gelip bilmeýän ne bolsa, oturan ýerine guşysiniň üstü bilen eşitmek gerek şunu. Bunu 10 dagyga, bunu 15 dagyga. Fırsatda maşinin içinde gidip geliyaka, yolla var yaka. Bagat guşilerde bidirek zatlar içinde bolondan, şu din gurrun içinde bolmalı. Ta kursoğuna nur girsin, koy iş çayında, işine var yaka, işinden geliyaka. Yani yadına salıp dursun. Yadına salıp dursun. Tezekkür verip dursun. Hey, dünya buluşup burun kara yere girama ha. Sana soğattı gerektir ha. Dünyana ve ahiretine deyip şu gurrunları yadına salıp dursun. 3-4 daqiqa vaqtimiz var hazır. Yine de din adamsı. Sen ki dinin içinde geçipten. Ya Sofi, ya Molla, ya meselen bir ahuncanın var ders alyan. Merde amal bol. Qawlan hemmesini qawwar. Qawlan hemmesini qawwar. Yo men qawwaryansın. Qawwaryan bolsaň öz ustadyňdan başga yamanlajak bolma. Gıybet haramdır. Mana haram bolşýar, sana da haramdır. Hemmemize haramdır. Töhmet etmek haramdır. Hudaý hemmemize den haram etipdir. Çenançı iň uly kol pire haram etipdir, iň sadyda çofany da haram etipdir. Deppe deseňkisiniň haramlygy. İkisine den hokum. Ya eyyuhellezine amanu, ey iman getiren bendem diye her kim ke bolsun. Her kim bolsun. Ey iman getiren bendem diye. Hemmesini den etipdir Hudaý Taala. Yankı adamı özde, qowy ne diýerler qowwaryan, tamam boldy. 100 iş qowmuşdyk. 100 iş bidirekmişdik. Bir adam 100 edýän iş bidirekmişdik. 100 iş qowmuşdyk. 100 ýany qowsun aýdy berdi. 100 ýany de bidirek barmyşdyk. Yo bu birde. 100 ýany qowsy var, birje däne bidirek var, fakat şu bidirek nagdyandyr. Şu ödüň ulukun bidirekliginiň alamatydyr. Näme nur ýokda qowyny görer ýaly. Öz bidirek adam bolansyň fakat şu kem ýeri görýändir. Keplerini de şonu aýtýandyr. Görenini de şonu, eşitenini de şonu.
Bir qawluğun uğur değildir. Bu ahirki ders denemi? Ahirki ders bunu birce kep bilen tamam edeyli. Hazreti Ömer'in oğlu aydıptır. Ak nasihat yüreğine sal. Kim aydıptır? Hazreti Ömer'in oğlu aydıptır. Kim aydıptır? Hazreti Ömer'in oğlu aydıptır. Şunu okuyup tercüme edip tamam edeyin. Wallah لو صمت النهار لا أفطره وقمت الليل لا أنامه وأنفقت مالي في سبيل الله ثم أموت وليس في قلبي حب لأهل الطاعة وبغض لأهل المعصية ما نفعني ذلك شيئا كذا في فيض القدير للمناوي قدس سره. Hazreti Ömer'in oğlu aydıptır. Allah bilen and etşeýänipdir. Ömrüm ötüýünçem arada tutsam. Ömrüm ötüýünçem arada tutsam. Ömrüm ötüýünçem gijile namaz okuýsam. Ey gowja adam. Ey mescide gatnaýan. Allah üçin gulak as. Ey pire, qol berip qol ber çökötşen. Allah üçin gulak as. Sana da nasihat gerektir. Hıyar nasihat gerek değil mi Kadir? Hazreti Ali nasihat kulak asyanmıştık. Nasihat bana da gerek ve hemmem de gerektir. Hazreti Ömer'in oğlay diyer. Eğer giyiciliğin şodurşuna vadat bilen geçirsem, eğer günnüyler şodurşun arada tutsam, malımın şodurşun sadaka versem, kıyamata varamda bana hiç peydası yok, bir kazat kaptalımda bolmasa deyiptir. O da näme zat? Hudaýyň dostlaryny gowurmak men içimde bolmasa diýipdir. Hudaýyň dostlaryny gowurmak men içimde bolmasa, ömrüm arada tutup, ömrüm geceler namaz okuyup, zikr, tesbih, muragabat, hadis tefsir der taýtýa, hadisleri ökdemişdik. Buhari'den aýdýanmyşdyk, Müslimden aýdýanmyşdyk. Ýa-da tebliğe ökdemişdik, emr ma'rufa ökdemişdik. Emma gowa adamlara gowurmak şoň ýüreginde ýokda. Ya tesbihin jak edip mescide gatlaýanmyşdyk. Gowa adamlara gowurjak gadanna. Ya bir adamy Hudaý tarapyndan ey palany Allahyň dostudur ha diýip şoňa aýdylsa da şonu gowurjak gadanna. Bahilçılığı bilen, ya hasutçılığı bilen, ya özünün içindeki biderekligi bilen. Hazreti Ömer'in oğlu näme diýe? Şol adam kıyamata baranda sıfır bolup barar diýipdir. Allahyň dostuny gowurmak diniň içinde makam görürüňdir. Allah Taala ýaşaýyşlaryňyz nurdan dolu etsin. Hudaý iki dünýäňizi abadlykdan aýyrmasyn. Hudaý Taala hemmäňizi gowa adamlaryň ählinden edip kıyamatda gowy dostlary bilen bile tursyn. Hudaý Taala hak Rasulullah'ın mehabbeti, ışkı şefaatini hemmämizden mahrum etmesin Allah Taala. İlunimiz, vatanımızda emniyet yürüysün, mehabbet yürüysün, bereket yürüysün. Bir alham üç kul huvallah okuyeylin, ilunimize dua edeylin, vatanımıza dua edeylin. Şu bir tobor dinlip yürüyüp bireleridir, hakıllı olsun deyip dua edeylin. Din gaygısında olsun, musulmançılığı gaygısında deyip dua edeylin. Bir alham üç kul huvallah okuyuverin. Yusuf nişancan ilahi amin dög muradi şanın ahtığı. Mansur Can nip bir oğlanmady merhum bolu Mansur Can ýegen ihlas bilen şoňa dua et. Hudaý ruhun şad etsin. Galman jelese gelerdi benne. Allah rahmet etsin. Hudaý ruhun şad etsin. Beýliki merhum dogalary da dua et. İlahi amin. Hudaý ruhlaryny şad etsin. Hudaý jaýlaryny cennet etsin. Günahlarını magfirat etsin Hudaý. Amin can Hudaý. Hudaý galanlaryna kuwat bersin. Yüreklerini giň etsin. Amin can Hudaý. Vatanımızda mehabbet yürüysün, iman yürüysün, mescid medreselerimiz yürüysün. Amin. Hatmi Kur'an-ı Kerimler bahşetmeliyipdirler. Amin can Hudaý. Marizlara da kuwat, şafa. Amin can Hudaý. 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 İman, emniyet yürüysün, mehabbet yürüysün can Hudaý. Amin ya mucib rahmetke ya erhamer rahimin. İnşallah inni kefte Ramazan aydan aydırsın.